Türkmenistanyň dürli regionlaryndan Balkan vilayatyndaky döwlete değişli nevit gaz kärhanalaryna barıp işleýänler özleriniň abuna ýazylmagy mejbur edilýändigine, ýöne gazet jurnallaryň öýlerine uğradylmaýandygyny aýdýarlar. Her ýylyň ahyrynda bolşýaly, geçen ýylyň ahyrynda da biziň aýlyklarymyzdan 250-300 manady abuna ýazylmak üçin tutgaldylar. Ýöne ýanwar aýynyň ýarysy geçdi de henidem öýümde gelýän gazet jurnal ýok. Ýogsa bolmasa şol gazet jurnallary öýüň başy hajatlary üçin ulanaýmasaň, olarda ünsümizi çekýän, okap, öwrenip lezzet alar ýaly zadym ýok. Ýöne pulumuzy alyp, öýümde gazet jurnallaryň gelmezligi nägilelik döredýär. Dip Lewapdan gelip Balkanda işleyen, ödünü Bäşim dip tanıştıran 30 ýaşlaryndaky işçi adatlyň yerli çeşmesine gürrüň berdi. Türkmennewit döwlet konserniniň Balkandaky Gumdagnewit kärhanasynda işleyen Bäşim bu ýagdaýyň inni 3 ýyl bäri, ýagny ýurtda döwlet işärleriniň aýlyk haklaryny plastik kartlara geçirmek düzgünine girişeli bäri gaýtalanýandygyny, şondan bäri newit gaz işärlerini abuna ýadylandygy barada ýürite guwanamanyň, ýagny kwitansiýanyň hem berilmeýändigini aýdýar. 3 ýyl öň aýlyklarymyzy alynmazda abuna ýazylmak üçin pul saklak alýadylar. Ýöne desini kwitansiýany elimize berýärdiler. Öýümizde gazet jurnallar uğrudylmasa, ýaşaýan ýerimizdäki poçta bölümini şol kwitansiýalary görkezýärdik. Olaram gazet jurnallary uğrudyp başlaýardy. Ýöne näme üçindir dürli bahanalar bilen inni şol kwitansiýalary bermeýärler. Dip Bäşim bellidi. Gumdagnewitiň Bäşim ýaly başga-da onlarça işäriniň aýtmagyna görä, kärhananyň hasaplaşyk bölümi kwitansiýanyň berilmezligini welaýatyň poçta bölüminiň şol resminamалary öz wagtynda taýýarlap bermedligi bilen baglanşyklydygyny düşündirýär. Kärhananyň hasaplaşyk bölüminiň işgärleri biz poçta bölümini haçan barsagam işkän yetişip bilemizok. Ertir ýa-da bir gün berir diýip jogap berýärler. Bizem siz ýaly garaşýar diýärler. Ýöne ýene barsaň, ýene şol jogaby gaýtalýarlar. Onsoň bizem iş orunlarymyzy ýitirmezlik üçin dymýas. Ýöne bu ýagdaý adamlaryň arasynda bizi abuna ýazman, şol puly öz jüýlerini alýandyrlar diýen ýaly betumanlygyň döremegine sebäp bolýar. Dip ödünü Nurwerdi diýip tanıştıran Gumdagnewit kärhanasynyň ýene bir işäri aýtdy. Şol bir wagtda ol kärhanada işleýän Balkanly, ýagny yerli işärleriň abuna ýazylan gazet jurnallarynyň öz wagtynda diýen ýaly öýlerine uğrudylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Yerli synçylaryň we türkmenistanylaryň ençemeti ýurtda neşir edilýän gazet jurnallaryň okuýjylaryň ösün islegini kanagatlandyrardan has pes derejede taýýarlanýandygyny, ýöne muňa garamazdan büdjet işärleriniň taliplaryň abuna ýazylmagy mejbur edilmeginiň ýylyň-ýylyna dowam edýändigini aýdýar. Sözümiziň ahirine bellesek, Azatlyk radiosu ýokarda gürrüň edilen meseleler dogrusunda Türkmennewit döwlet konserniniň Balkandaky Gumdagnewit kärhanasy we Balkan vilayatynyň poçta bölümi bilen habarlaşanda bu maglumatlaryny tasdiklatmak, nedi inkar etdirmek başartdy.